Museýlemäň jeňinde Museýlemetul Kezzap özüne pygambar diýip betbagt bolan adam, zelil adam. Allah länet etsin ony. On-on 5000 neferi allap, Heý, öz taýpamyzdan-da pygamber bolsun-da, men şo pygamber diýip, bir gat musulmanlary kafyra geçiren adam. Ahyrda Ebu Bekr Syddygyň halafat wagtynda Ebu Bekr Syddyk Seýfullah Halid ibn Welidi goşunlar sürüp şoň menen jeň meýdanyna sürülmege sebep bolupdyr. Jeň meýdan geçen hepde geçdi, bir gat sahabalar şehit boldy, ahyr Museýlemäň döwregindäki adamlar gaçypdyr. Ohm gaçyp barýakala aýdypdyrla, indi az adam galdy Museýlemäň goşunyndan. Museýleme diýen kafyryň döwregindäki kafyrlar gaçyp barýakalar aýdypdyrlar, Eý Museýleme! Aýna ma kunte ta'iduna minen nasri wal aýat? Eý Museýleme, özüňe pygamber diýýärdiň, Hudaý kömek berer diýýärdiň, akybet meňki diýýärdiň, näme boldy muň yzy diýipdirler. Hemmämiz heläk bolduk, zelil bolduk diýipdirler. Museýleme näme diýsin, ýalandan pygamber adam. Özüne pygamber diýip ýalandan milleti al. Eý jemaat, näme jogap bersin öz ýanyndaky adamlara? 7000 kafir ölýär şo jeňde. Hany ölenlere näme jogap bersin? Aýnema kunte taiduna. Eý Museýleme, bu gat bize zatlar aýtdyň diýipdir. Içdi hiç kim biz pirus bolar, men beýik pygamberdyryn, bir zatdyryn diýip bizi aldadyň, yzy näme boldy diýipdirler. Museýleme näme jogap bermeli? Emme din, fela din. Qatilu an ahsa ahsabikum. Keza fi tarih Tabari. Ay din diýip uruş bermäň diýipdir, taýfamyz diýip urşy beriň da diýipdir. Ine jogap şu boldy da. Emme din fela din. Qatilu ala ahsabikum. Biziň aňrymyz, taýfamyz palanylardandyr diýip urşy beriň diýipdir, din diýip urşup bermäň da diýipdir. Jogapmyş. 7000 nefer ölüpdir. 7000 nefer heläk bolupdyr, cehenneme gitmege sebep bolupdyr. Delilmiş. Muhammed peygamber bilen öz ýanyndan musabaga berdi ha. Aleyhissalatu vesselam. O da peygamber, men de peygamber, galmaýlyň diýip, Kureýşden biziň nämämiz kim? Muhammediň taýpasyndan biziň taýpamyz gowy diýip gyzdyrypdyr adamlaryny. Aleyhissalatu vesselam. Biziň aňrymyzda falanylar bar, biziň aňrymyzda falanylar bar diýip. Hatda şoň içinde bir adam näme diýipdir, ýaňky betbagtyň leşgerinden. Diňläň. Eý Museýleme diýipdir, jeň bolmaka-ha. Eşhedü enneke kezzab we enne Muhammed sallallahu aleýhi we sellem sadyk. Eý Museýleme diýipdir, men and içýän sen allak gezipbäň diýipdir, şoň taýpasyndan biri. Men and içýän Muhammet dogry aýtýar diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Onda-da seň aýtýanyň meň ýüregime batýar diýipdir. Öz taýpamyzyň ýalançysy bolsa, başga taýpaň dogruçysyndan gowy görýän diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Adam bir topar musabagala Eý jemaatlar! Adam hakylyndan çykarýanmyş. Adamy oglan hakylçy etmeýänmiş. Adamyň hakyly ýerek barýar. Eý Museýleme diýipdir. Eşhedü enneke kezzab. Sen her bir allançydygyňy bilýän diýipdir. Muhammediň dogruçy gowy adamdygyny bilýän diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Ýöne öz taýfamdan allançy-da bolsa men şony gowy görýän, başga taýfaň dogruçysyndan diýipdir. Beýle täsir bilen zelil bolup dünýeden ötüp gitdiler. Sahabalaň şehitlere Peygamberimiz aleyhisselam we Allah Taala wa'de etdi cennete bardylar diýip. O bendeler din ýörüsün diýip geçdi. Muň ýanyndakylar-da zelil bolup geçdi. Hulasa bulyk dargap, bir mukdar gaçyp, ýaňky betbagt Museýleme-de şo taýda bir. bustanlary, bir baglary barmyş, şoň içine giripdirler. Ulukan gaflary barmyş, onda agaçdan gafy jyrkka dakany onda gulplapdyrlar. Demir düzlük diýip bir towar kafirler indi o ulukan bustanyň içine giripdirler. Oňda daşy beýik galamyş, gal'e. Indi kafirler bagyň içine, bustanyň içine girdiler. Musulmanlaryň hemmesi daşynda indi. Ýadaw! Haldan gaçygly, gyrylyşyp, indem janlary ýara. Demini düzjek bolup dukala Hazreti Bara kepläpdir sahabalaryň biri. Alkuni aleyhim fil hadika. Eý sahabalar diýipdir. Meni üýşdeň zyň şu haýýadyň içine gafyny açjak men diýipdir. Sahabalar gygyryşypdyrlar. Näme diýýäň sen diýipdirler. Içi doly kafirden diýipdir. Nädire girmeli oňa diýipdir. Men diwaryň üstünde goýuň diýipdir. Diwaryň üstünde goýuň, gapyň üstünden gurşaryn diýipdir. Başardygymdan gapyň arasyna, gapyň aňrysyna bök hakana elim kakdyraryn, şu gurşup dukan gapyny açjak bolaryn diýipdir. Ýok etjek däl diýipdirler sahabalar. Görünip duran özüňi öldürmek-dä. Ýok, meni galdyryň diýipdir. Näjere galdyrmaly? Beýik tfara. Onda uzyn neýzeleňiz bar, naýza. Üç metr, üç metr naýzalaňyz bar. Naýza bilen on nefer, on bäş nefer bollaň, seper saklaň diýipdir. Galkan. Gämişiň derisinden bejerýämişdikle ulakan ok degmez ýanak öwe seper tutulmaýarmy? Men şoň üstünde oturaryn diýipdir. Siz-de galdyryň men diwaryň üstüne çyksam bolýar diýipdir. Umyt edýän diwara çyksam aňyrsyny bir zat ederin diýipdir. Muny sahabalar belkem bolsun-da diýip muny üýşüp galdyrypdyrlar. On-on iki nefer bolup naýza bilen galkany seperiň üstünde oturdyp diwaryň üstüne çykar ýaly edipdirler. Hatta iza wada'uhu alal jidari nazara we arad fenada anziluni. Summa kale uf li hada haşan ihmiluni. Oň diwara çykypdyr, görse aňyrsy kapyrdan doly. Bustanyň içi, daşy diwar, içi bagdan doly. Innan jan sandyrapdyr, men yzyma düşüriň diýipdir. Boljak däl diýipdir. Yzyna düşüpdirle. Hyjalat çek diýipdir özüne. Näme gorkýaň diýipdir. Hany batyrlygyň diýipdir. Musulman din, islam, hany imanyň diýipdir. Eý sahabalar meni ýene bir mündiriň diwara diýipdir. Muny gaýta göterip gaýta mündüripdirler. Sahabalaň batyry bolan Hazreti Abu Dujana od menne şeýdiň diýipdir. Hazreti Abu Dujana ozal Sire-i Nebewide gaty gürrüň kän geçdi. Çyn batyr sahabalaň biri. Başga sahabalardan-da bir niçeleri şeýdip, diwaryň üstüne çykyp, Hazreti Abu Dujana aňryk böküpdir, aýagy döwülip, döwük aýagy bilen urşup, ola şehit bolýar. Ýaňky sahaba-da geçip, eli gapyň gulfuna degip, açyp, bütin sahabalar bostana gaşyn girýärler. Eý jemaatlar! Eý jawan oglanlar! Eý ýaş oglanlar! Magtymguly şan näme diýýär? Endişeli iş bitirme, meýdanda däli bolmasa. Dol oturyp, aý beýtmeli-la, şeýtmeli-la diýip, nazar bereniň kä ýerlerde peýda etmeýär diýipdir. Meýdana batyr gerek diýipdir. Gadym türkmen aýtýanmyşdyka ýaşulylar. Her üýşmelekde, her obada bir däli batyr gerekdir diýýänmiş. Köne türkmen ýaşulylaň aýdýan kebşi. Bir gaýrata mündürer ýaly beýlekileri. Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Bu bendeleň gaýratyny gör. Bunuň şujakdygyny, bunuň mäkämdigini, bunuň ýürek gaýratynyň ýokardadygyny, Musulmançylyga gaýrat, imana gaýrat, din öwe sürüp gitmege gaýrat, eliňden geleniň etmek-de, diliňden gelýär. Eliňden gelýä, malyň gelýä. Bilmänşik bolmasyzlyk, eşitmänşik bolmasyzlyk, maňa näme diýmesizlik. Ýaş-ýaş jowan sahabalary gözle. Günäň yzynda gezmesizlik, adam günäkär ki, günäň yzynda gezmesizlik batyr bolmaly şu zatlarda. Agyr ýüküň içindäki adamlara Allah kuwwat bermede batyr bolmaly. Garyp-gasar gözlemede batyr bolmaly. Din ýürtmekde batyr bolmaly. Allah we Resulullahyň adyndan çürim zähmet çekmeli. I'la'u kelimetillahi azze we celle. Allahyň adyny galdyrjak diýmeli. Men muny dersini uzagrak aýtsam gijä galjak. Tainki gapy açyldy. Gapy açylyp jeň başlaýar. Geleýliň indi sahabaň özüni kepledeýliň. Kim? Hazreti Wahşi. Hazreti Wahşi kim bolýar? Hazreti Wahşini tanaýansyňyz. Seyyidü Şuhada Resulullah'ın amusy bolan Hazreti Hamzany öldüren adam. Seyyidü Şuhada Hazreti Hamzany öldüren adam. Wahşi aýdýar, Men Hamzany öldüremde, musulmanlar Mekgäni feth edende, ýer maňa daraldy diýýär. Muhammetden gorkup ýere gaçjagymy bilmedim diýýär. Aleyhissalatu vesselam. Ýeriň özi maňa ýygnanyberdi diýýär. Ýere gaçjagymy bilmäni Taife gitdim diýýär. Taifden-de gaçyp, Şama gaşyn gaçaýyn diýdim diýýär. Fekale rajulun innehu wallah ma ýaktulu ahadan minen nasi dahala fi dinih. Bir adam Wahşyň ýanyna and içipdir. Men and içýän diýipdir. Wallahi diýipdir. Her kim musulman bolsa Muhammet pygamber öldürmeýär diýipdir. Her kim la ilahe illallah diýse Muhammet Resulullah öldürmeýär diýipdir aleyhissalatu vesselam. Sen barşyňa ýanyna barda eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh aýdaga diýipdir. E öldürmeýärmi? Onda men baraýyn diýipdir. Felemma kâle li zâlike harajtu hatta kadimtu alâ Rasûlillah sallallahu aleyhi ve sellem. Tä Medinäge geldim diýip. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh aýtdym. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübärek ýüzüni galdyryp Gala Wahşi Wahşi senmi diýipdir. Kultu naam. Hawa men diýdim diýipdir. Hamzany öldüren senmi diýipdir. Hawa ýa Rasulallah diýdim. Kale sallallahu aleyhi we sellem Gayyib wejheke anni fela erake keza fil ust. Eý Wahşi, men gözüme görünme git diýipdir. Men seni görmesem gowy boljak diýipdir. Musulmanlygyň kabul, men gözüme görünme diýipdir. Fekuntu etenekkebu Resulallah sallallahu aleyhi we sellem haythu kana. Felem yarani hatta qabadahu Allahu azze we celle. Wahşi aýtýar, Mydam pygambarymyzdan gaçyp gezip, gözüne görünmejek bolup. Tä Allah Taala Resulullah aleyhissalatu vesselamyň janyny aldy, dünýeden ötdi. Wahşi aýdýar, Ebu Bekr Siddigiň zamanynda musulmanlar Museýlemä gaşyn çykdylar. Ahaztu harbeti allati qataltu biha Hamza radiyallahu anh. Şol Hamzany öldüren neýzäm bady, şony elime alyp ugradym, belkem Museýlemäni, ozal Allaň dostuny öldürdim, belkem şoň tobasyna bolsun, Allaň duşmanyny-da şoň menen öldüreýin diýip. Tä bustan açyldy. Naýzamy çenäp men-de girdim diýip. Museýlemäni tanymaýardym diýip. Emma gördüm, aldyrap, agzyndan kösük çykyp, elinde gylyç bardy, diwara ýaplanyp durdy. Feteheýýe'tu leh. We teheýýe'e lehu rajulun minel ensar kilana ýuriduhu. Naýzamy alyp çemelendim. Görsem sahabalaryň birde gylyjy bilen çemelenip dur şony öldürjek bolup. Fehezeztu harbeti we tefa'tuha aleyh feweka'at fi anetihi we harajat minel janibil ahar. Şondan önçäk özüm öldüreýin diýip naýzany silkip zyňdym, içinden geçip aňyrsyndan geçdi. Men uramdan soň medineli sahaba baryp, gylyjyny syrdy, o-da gylyç bilen urdy, haýsy birimizi öldürmegimize sebep bolany ony Allah bilmese, adam biljek däl. Men awwal naýza urdum, aňyrsyndan geçirdim, medineli sahaba-da gylyç urdy diýýär. Ine, Betbagt bolan Museýlemetül Kezzäp heläk boldy we bustanyň içinde-de müňlerçe kafir özi bilen bile heläk boldy. Hemmesi taýfaň üstüne, Eý jemaat, Muhammet Resulullah bilen jeň edip otyha. Muhammet Resulullah aleyhissalatu vesselamyň goşuny bilen jeň edip otyha. Ýöne taýfaň gürrüňi sebäpli. Geçdi-dä muň gürrüňi men öwürläp ýörmäýin. Ýogsa öwürläp ýene aýdyp, öwürläp ýene aýdyp, daňymyzy atarsak-da az-da. Adama hamakat, samsyklyk, akmaklyk dünýe barada kellesine girse, heläk bolýança gulak asmaýan bolmaly. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, Es-sirra bis-sirri wal-alaniýete bil-alaniýe. Ogrynça günä etseň, ogrynça toba et. Açyk günä etseň, açyk toba et diýär. Wahşi aýdýar, ony öldürdim, tobasyna sebep bolsun diýip bir zelil kafiri öldürdim diýär. Bir günä ýalňyşsaň, şoňa meňzeş bir sogap etjek bol, ony ýuwsun. Oňa meňzeş sogap tapmasaň, şo günäleri etjek adamyň öňüne geçjek bol. Jaý guzin ýerinde oturýan bolsun. Ony tapmasaň, adam ýalňyşar. Adam günäkär. Meger Museýleme Meger Wahşy Museýlemäni öldürenden soň günä eden däldirmaý? Günä edendir, pygamber däl ahym. Hatda rowaýatlarda gelipdir, Wahşy soňram bir ýalňyşyp bir günä etýär. Hezreti Omar şallyk bilen urýar Wahşyny. Emma tobasy we musulmançylygyny Allah kabul edipdir. Gaýta aýdaýyn, adam günäkärdir, toba edenden soňram-da ýalňyşar. Emma gürrüň şi, adam toba edenden soňram günäň yzynda gezmesin. Adam toba edenden soňram ameli salyhlardan özüni doldurjak bolsun. Aý ýo men ýene günä etdim, aý meni ýalňyşýan diýip, ýok baba men toba edip bilmeýän diýamyl däldi. Ony dogry şu keplese, şoň agzyndan şeýtan kepläp otyda. Şoň agzyndan şeýtan kepläp otyda. Şoň agzyndan şeýtan kepläp otyda. Aý men toba edip bilmeýän, aý men özümi saklap bilmeýän, ýok. Adam ýalňyşar, hem onki günäň yzynda gezmeýä, uly nygmat-da, uly toba şo. Ýene aýdaýyn, Wehşi soňram, Wehşi diýen ýaňky adam-ha, soňram bir günä edende, Hezreti Omar şallak bilen urupdyr şony. Ýa özi urupdyr, ýa birine ur diýipdir-de. Ýagny adam toba edenden soňram-da ýalňyşýar. Emma günäň yzynda gezmeli.